مگر گروه تبلیغی ها به فکر ما مشکلات عقیدوی را دارند. علمای عربستان در این اواخر کتاب در رد جماعت تبلیغی نوشته کرده. نام کتاب است القول البلیغ فی التحذیر عن جماعت التبلیغ. کتاب بزرگ است. القول البلیغ فی التحذیر عن جماعت التبلیغ. قول بلیغ یعنی گفتن بسیار بلیغ، رسانیده در ترساندن از جماعت تبلیغ که از این جماعت خودداری کنید و بترسید از این جماعت. این کتاب از سعودی چاپ شده و در دسترس ما قرار داره. مشکلاتی که در عقیده از این مردم است اونا مشخص کرده است. و در مملکت سعودی عربستان اونجا با جماعت تبلیغی پابندی کامل است که هرگز نمیتوانند ابراز عقیده خود داشته باشند یا تبلیغ داشته باشند یا بستره را در پشت خود بسته بکنند، اونجا در کوچه ها بگردند. از این کار در اونجا ممنوع قرار داده شده است. پس به همی اساس معلوم می شود که اینها در عقیده خود مشکلات را دارند. از روی سند گپ میزنیم. استناد امور دینی گفتم، کدام تضاد امرایشان ندارم. ما حنفی مذهب هستیم، ما از پیش خود تحلیل و تحریم هرگز نمیتوانیم. همیشه بکوشیم که حلال را و جایز را عقیده جایز داشته باشیم و حرام را عقیده حرام. اگر ما در انعکاس صورت بگیریم، حرام را حلال بدانیم، از ایمان خلاص میشیم، و روا را ناروا و حرام بگوییم هم از ایمان خلاص میشیم. همیشه میگیم که من نقل دارم. Elhamdülillah ýene bir bölek gürrüň bu muhteremiň aýtýan gürrüňlerini eşitdik. Mufti sahib bu gysmatda ýaňky at tutulan kitap bar. El Kawlul Beligh fit Tahzir an Jemaat Tebliğ diýen kitapdan at tutup-da şo ýaňky döwleti Arabistany Suudiniň jemaat tebliga ejaze bermesizligini delil tutunypdy jemaat tebligiň aleýhine. Ýagny çünki ulema jemaat tebligiň aleýhine döwleti Suudiň tarapyndan kitap ýazylypdyr. We döwleti Suudi-de ejaze bermeýär jemaat tebligi ile arkasyna öz gerek zatlaryny alyp-da kuly poçtisini aňry bäri zadyny gapa-gapa aýlanmaklyga ejaze bermeýär. Şoň üstünden gelip-de netijegir etmekligi we şeýle diýmekligi barin esas, mälum mişewet ki ina muşkilady agideti daren. Ýagny çünki kitap ýazylypdyr we çünki şulara ejaze berilmeýär, şo taýdan belli bolýar ki jemaat tebligiň bunýadynda bir ýalňyşlyk bar diýip, nauzubilla. Awaldan musulman dogan şuny bilmeklik gerek ki döwleti Suudi hiç bir jamaati ez jamaataýy muslimine Arabistanda ejaze faaliýet bermeýär. Ne Ihwanul Muslimine, ne Seýfiýe, ne Tebligiýe, ne-de şu dört mezhebi ki arada bar, külli jahanda ýaýragly. Şolarda hem helle ejaze ýok. Öz mezhebimizi alel elan tebliğ etmeklige. Hawa biziň medresämiz bar, Hanefi mezhep Sowletiýe we başga-da mezahipler-de bar şeýle. Her kim öz çarçuwynda, öz medresesinde öz mezhebini ýöritýär. Emma alel elan gelip şo tada biri gelip şuny iş etjek bolsa, şoňa döwleti Suudi mane bolýar. Hem çynanyňky şuny haja giden adamlar kamylan bilýändirler ki şo tada fakat selefiýeti we gaýry mukallideti alel elan Döwleti Suudi ejaze beregli tebliğ edilmeklige. Biz o taýdan muny gelipde jemaat tebligiň aleýhine delil tutmaklyk bu hiç wagtda bir zat eken muny akyl kabul etmeýär. Ondan soňra siz Seýfiýe doganlarymyz ki ehl tesawwuf diýip özüňiz adyňyza Seýfiýe dakypdyr siz ki ulemaýy Arabistany kabul edeňzak. Ulemaýy selefi we gaýry mukallid siz hiç ondan kabul etmeýärsiňiz. Siz gelip şolaň kitabyndan we şolaň ýazan zadyndan we şolaň aksul emelinden aleýhi jemaat teblig gelip istidlal etmekligiňiz bu bir zat ki bi ýaba sygana. Hemçinaniki bu musulman doganyň öz beren gürrüňinde bir wagtda diýýär men Medinä gidende ýazgylyramyş diýýär Salman Farsi razyýallahu anhuň bagynda naqlut turabi wal eşjar min hazal turab min hazal mekan şirkun ýagny şu taýdan bagy bakjany alyp gitmeklik şahalaryny zatlaryny ýolup alyp gitmeklik ýa şu taýdan gumundan alyp gaýtmaklyk şirk diýip ýazgylyp şoňa ýüregi ýarylyp barýar bendäň ýa Medinäň gumundan alyp gaýtmaklyk Diýip Dukemana, Muny Arabystan Saudyň ulamalary goýmaýar bir zat diýip şoňa gaty narahat. Siz ki olary wahabi bilýärsiňiz. Wa. Siz gelip-de bu günki gün olaň aýtýan kefinden aleýhi jemaat teblig istilah etmekligiňiz bi bir gürrüň eken muny hiç bir akylly adam kabul etjek däl. Onsoň şo taýdan şol usuly ke siz özüňiz şu gürrüň arasynda beýan etýärsiňiz ki biz hanefi mezhep we biz delil bilen kepleýäs siz o taýdan şu hanefi mezheplik siziň ýadyňyzdan çykmasyn. We delil bilen keplemeklik hem siziň ýadyňyzdan çykmasyn. Siz mufessirlerden, muhaddislerden Hanefi mezhebiň fukahalaryndan delil getiriň, aleýhi jemaat teblig, hä onda bu boljak çyndan bir irad. Neňki gaýry mukallatlardan gelip-de barahym aleýhi jemaat teblig siz getirip-de barahym delil getirýärsiň. Beldäm näme? Ol selefi gaýry mukallady ki tasawwufy kabul edenak. Ol jemaat tebligi ki tasawwufy kabul etýär. Aýtýan ki jur çykmajak beldäm näme? Ol jama ol selefiýeti ki taglidi kabul edenak. Bu jemaat tebligi ki taglidi kabul edip hanefi mezhebe paýbend. Aýtýan ki jur çykmajak belli däl. Olaň bulaň aleyhine kitap ýazmaklyk o bir sap sada bir geň galmaly gürrüň däl. Ozam şu taýdan şu muhteremiň aýtmaklygy ki guruhy tebligiha be fikri men muşkilaty akideti daran meň fikrime görä muşkilaty akideti bolmaly. Hop, seň fikriň indi delili nirde inen eken? Arabistan Suudiliň häkileri kitap ýazypdyr. Şuň mebnasyna görä belli bolýar kişilerde muşkilaty akideti bar diýmeklik. Bu bir zat iki musulman dogan bi hiç bir delili medreki bir zady kabul etmeklige ýa ret etmeklige bolup başarmaýar. Indi galan gürrüňleri ki şu muhterem öz gürrüňlerine aleyhi jemaat teblig aýtjak bölek-bölek inşallah birlikde gulak asaýly elbetde jemaat tebligiň hakynda ulamaý arab Kän ulamalar ba gelipdirler Raýwendi Pakistana jemaat tebligiň ýaňky Ijtimaý Salyýanyňky näçe million nefer şo tak üýşýä. Şo tak gelip şereket edip şo jemaaty görüp täýit edip oň hakynda nagadyrlar ha kitaplar ýazylypdyr. Hemçinanyňky şo ulamalarynyň adynyň biri Şeýh Salyh ben Şuýman diýen adam Allama Ebu Bekr Jezaýyry Şeýh Abdülmeziz Zindani newisende Marufy Jahany Arap bilen her gaýsy şulaň hakynda kitaplary ýazyp täýit edipde şolary ulakam bir arkadag bolup ýärler. O näme diýip ki bular şol araplaň arasynda jemaat tebligiň peýdasyny we eseratyny öz gözleri bilen görüpdirler. Hemçinany keýin ýakynlykda dost-oglanlaň biri bir 40 günlüge Hindustana gidip geldi. Hindustana gidip gelende şo tada Ýaňky Tunis ýeke ýakynlykda döwlet ýykylypda, ol Tunis ýeke awalky döwletinde azan çekmeklige goýmarmyşdyk adamlary. Alel-elan namaz okymaklyga goýmarlamyşdyk adamlary. Aýtdy ki, hawa, şol döwleti Tunis ýykylany bäri 4000 nefer dört aýlyga fakat Hindustana gelipdir diýýär. Allah bilýär başga nirä gitipdir jamaat tebligiň yzyndan. 4000 nefer tebligi Tunisden tebligi bolup barahym Hindustana gelip, dogry tebligini geçirip, gidip-de näme etjekdi Tunisde? Şu jemaat tebligiň tertibini musulmanlaryň arasynda ýaýradyp-da, külli ummat yslamyň Kurana görä, sünnete görä we şeriata görä ýaşamaklygyna zähmet çekjekdir. Otam şo taýdan ýekeje bir Arabystanyň bir närsaniň ulamasy ki selefi we gaýry muhallid gelip-de aleyhi jemaat teblig kitap ýazan bilen ol hiç wagtda aleyhi jemaat teblig delil bolup düşmeýär. Belki nagadarha araplar bar, jemaat tebligiň täýidinde we şonuň nusretinde kitaplar ýazypda täýidi ýazypdyrlar. Ýene bir bölek gürrüň şu muhteremiň aýtýan gürrüňleriniň hakynda ki jemaat tebligiň hakynda iratlar bar diýip eşdeýli we bilelikde oň jogabyny hem inşallah taala eşdersiňiz.